Ukrainanyň paýtagty Kiýewde Rodion Dobradomowyň jaýlanyş çäresi geçirildi. Ýörite güýçleriň agzasy Dobradomov Mariupol şäherinde separatistlere garşy geçirilen operasiýanyň dowamynda wepat bolupdy. 9-njy maýda bolan söwüşlerde ortada taraptar 20 çemeti separatist hem öldürilipdi. Çaknaşyklardan soň Ukrainanyň güýçleri Mariupoldan çekildiler we şäher ortada taraptar separatistleriň gözegçiliginde galdy. Kırgızstanyň Batken vilayetinde 300 çemet adam protest geçirip vilayetin häkiminiň wezipesinden çetleşdirilmegini talap etdi we ony Täjikistan bilen serhet dawasyny çözmekde şowsuzlyk taýplady. Kırgız-Täjik serhediniň üstündäki dawalar Sowet Soýuzy dargap iki ýurt garaşsyzlyga eýe bolaly bäri dowam edýär. Protest iki ýurdun resmiýetleriniň serhet meselesini çözmek barada duşanbede duşuşýan wagtynda geçirildi. Awganistanda Birleşen Milletler Guramasynyň ýörite wekili Jan Kubiş, Awganistanyň adam hukuklary boýunça garaşsyz komissiýasyna baryp, Birleşen Milletler Guramasynyň çağalaryň hak hukuklaryny goramak boýunça täze düzgünnamasy hödürledi. Kubiş Birleşen Milletler Guramasynyň konfliktin gidýän giňişliklerde çağalaryň hukuklaryny goramak üçin Awgan hökümetiniň resmiýetleri we Taliban liderleri bilen işleşýänligini aýtdy. Kubiş Birleşen Milletler Guramasynyň düzgünnamasynda hem halkara kadalarynyň hem de islam kadalarynyň hataba alynanlygyny belledi. Siriýada 3-nji iýunda boljak prezidentlik saýlawlary boýunça resmi kampaniýa başlandy. 10-njy maýda Siriýanyň konstitusiýon sudy prezident Başar al-Asadyň we ýene iki bästirçiň saýlawlara dalaşýar hökmünde gatnaşmak üçin tasdiklananlygyny yglan etdi. Siriýada saýlawlaryň gozgalançylaryň gözegçiligindäki merkezi we demirgazyk regionlarda geçirilmegi göz öňünde tutulmaýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.